Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 4-nji maýy hepdeniň pensiýa güni. Hoş geldiňiz DWT platformasynyň kanallaryna. Şuňky biziň temamyz Türkmenistanyň ýakyn geljegi. Türkmenistan ýakyn geljekde Türkmenistanda näme hadisalar we wakalar bolar? Ne şol barada men siziň bilen pikir alşak. Şuňky gepleşigime meniň bilen ataly ogul ikisi, ýagny Serdar we Gurbanly Berdimuhamedowlar gatnaşýar. Gelin biz sözü Gurbanly Berdimuhamedow'a verelim. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam, öz tohumynyň arkada Gurbanly Berdimuhamedow söz sizden. Aýdyň. Hormatly adamlar. Men boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir bet basyly duşan bolan arasyndan gynansak da öfem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkanda daýary ýatdyrar. Eger durmuş mesele çykaýsa, näse Dışarı İşler Ministrliğinin vekillerini Ankara'da yani Türkiye'de olsa ilçhanada giyici ununun devamından yüz tutup bilirsin. Kime neyme kömek gerek olsa hem mezadi edersin. Sağ bolmaň Gurbanly Berdimuhamedow. Indi sözü bolsa Serdar Berdimuhamedow verelim. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap, Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow söz sizden. Aýdyň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki ve gelecekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawraly gasam edýär. Sağ bolmaň Serdar Berdimuhamedow. Hormatly watandaşlar, men size öňüm aýdyp gelýärdim. Türkmenistanda döwlet ýok. Gurbanly döwletimizi husus firmasyna öwürdi. Ukypsyz, hiç sada yaramayan narkoman oğlu Serdar Berdimuhamedow Svadibli general hükmünde siyasi iqtisad problemleri düşünmeyen düýünden bir kanun saýlaw setlerimizi ogurlap Gurbanly kezzap öz narkoman oğluny prezident wezipetine goýdy. Hormatly watandaşlar, ine men size öňüm aýdýardım Serdar Berdimuhamedow hatda çykyş etmäne de ukyplygy ýok. Şul bu torun narkoman gürlä bilen ok, ýygnaklary geçir bilen ok, köp duru bilen ok. Ine bir gelmese bir suwutnamany öküreýin. Serdar Berdimuhamedow kasam berýänine ünsep seredeliň. Gelin. Serdar Berdimuhamedow söz sizden. Aýdyň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik ünsüň hormatly watandaşlar. Borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge. Ünsüň gürlärine ýeköz gürlýär. Ýagny elbetde ýeköz gürlýär. Arkasynda hiç sat ýok. Ünsüň seredýärmi? Hiç sat ýok. Salla adam ýok, beýlekam ýok, hiç adam ýok. Ýa-ni Türkmen halysy bar. Ýygyny dowam edelim. Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny öden gürlärine ses ýanglanýanlar. Gaty ýanglanýar. Zal boşrak bolan soň ses ýanglanýar. Beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny
ve azatlıklarını hormat Ünsürüp seyredin. Arkasına sallatlar dur. Nereden emele geldi bunu? Diýmek, birinji zapsy, ýa-ni tekste seredip aýdyp okap, ekrana seredip aýdyp okap ýazypdyrlar. Ondan ikinji gedek ýene ýazypdyrlar, arkasyna sallat goýup. Şu kasaman bir näçe gedek ýazyp montaj edipdirler. Ünsürüň. hormatlamaga hem de goramaga. Türkmenistanyň konstitusiýasyny Sallatlar helen dur. Ünsürüň. berza etmäge we goramaga. Ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny Hop. Yine sallatlar seyredin. Arkasına sallatlar. Bu montaj. Bu görünýändir montajdygy. Ýa şu sallat ekrana girmeli. Ýagny şol aldan video girmeli. Şu sallat girmedi. Yok şöyle. Diýmek şun kasamy şolum zapsitdir. Hatta kasam berende de şul ukypsyz kezzap şona gurlaýan. Ine şoň üçin men o bu toran narkoman diýen. Bir kasamy prezident bolup aýdyp bilmese, ýygnaklary geçirip bilmese, aýdyň özüňiz Türkmenistanyň geljegi bahtly we azat durmuş bolarmy ýa-da şu ýaly gizlin, şu ýaly özüni oňurup bilmeýän adam hiç wagt publikada teledebatda hiç beýleki adamlar bilen bätiş geçip görmedik, gürleş göçürmedik, geçirip görmedik, siýasat hakynda interview berip görmedik adam sizi bahtly durmuş eltermi. Ýazyn kommentariýada. goramak üçin bahs etmäge. Türkmenistanlaryň Ünsürüň ýok şo saldat. Şu çepeliniň tarapyna şo bolmaly. Ýa-ni çepdäki saldat. Ýok şol. häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawraly Ünsürüň bir elini konstitusiýa goýup, ýanyna da Gurhany goýup, bütün dünýäni alýar. Diňe Türkmen halkyny. Şuraya maşennikler Türkmenistan'da dolandırıyor. Gurbanly şundan kem däl. 6 san kompýuter ussady näçe ýyldan bäri şol videolar çykyp dur. Watan habarlaryna. Indi şol öz oturýan oturjun VDP'n padarka berýär idiot. Şu oturýan ýerden padarka berdi. Täze gelen idiot. Hatta oturýan ýerden bir seyretmedi. O ýerde bu diňe robot ýaly çykyş edip men kakamy ýoluna barýan diýip çykyş edýär. Aten gelin ine sen büroň täze büro aldyň. Kakyň bürosyny aldyň. Elbetde sen kompýuterleri aýrasyň, onu bärik goýarsyň, bunu bärik. Hatta şoň düzgünni eksterierini, interierini çalışman şu öňkü. Diýmek şolary işler kompýuterdiň bunday baksın. Diýmek umutançlay. Diňe uwudunlyk üçin nur. Kompýuter açyp bilýänler, Word bilen Excel näme bilýänler. Beýlik programmalaryny gurulmaýan demem. Macintosh bilen Windows'un operasyon sisteminin tapawutlaryny bilýänler. San tehnologiýalary san tehnologiýalary gizjek bolan adam, bizi Türkmeni bahtly durmuşa akitjek bolan adam ine şundan bar. Şunu adamlar sizi bahtly durmuşa akidermi? Elbetde ýok. Şoň üçin biz realny ýaşamaly, biz trezda seretmeli, hakykata seretmeli. Şu adamlar kezzaplar. Türkmenistan basyp alyp Türkmen döwletini öz huzguzy firmasyna öwürdiler. Şunu gollaýanlarym aýdymçylardan başlap, ministrler, vice-premierler, hökümet arasynda ýallaklardan başlap hemmesi watan döwnükleri. Bizim watanymyzda oglan adamlara hyzmatdaşlyk gurup kömek edýärler. Bizim watanymyzy ogurlamana, watanyna döwnükli etmäne hyzmatdaşlyga kömek edýärler. Arkada watan döwnügi Putin'in guly, bizim bähwitlerimiz, döwletiň bähwitlerimiz Putin'a satan bir gul. Öň Niyazyň elini oşap duran. Gahrman arkada mı? Gahrman näl kezzap. Bu toran kezzap. Utonçsuz bir haya ekranyň öňüne çykyp gürlägen bilen o. Maskarabaz.
arkadagda maskara var. Şunu da ýalna aklar, ol aydymçylardan Habibden başlap, Nabib diýdi, Habib diýdi. Ondan başlap arkada plan aydymlar aýdyp. Akşa gitti. Beýlikler dowam edýär. Entek onun günleri geler. Indi wagt geldi, saýlan ýolmady. Men yallaklara, ýanky Berdimuhammedowyň ýygyna hemme zat, hemme ýerlerini owşap ýörenler aýdýan. Bollu ho, maskara edibildiňiz Türkmenistany 30 ýyllar. Bollu edelim. Türkmenistan ösmeli, azatlyk çykmaly. Bütün dünýä Türkmenistanyň hökümetiniň üstünden gülmäni bes etmeli. Onu olun üstüne gıyırıp besettirip bolmaýar. Onu öz ukyplygy bilen beýlik halklaryň ýanky ýolbaşy wekillerden ýitiligi bilen diňe hormat goýdup bolýar. Başga ýol ýok. Bular näme diýär? Fransada Gurbanov çykyş etdi, ylgap ýanky wzatka berip ýatyrjak bolýar, Boeing satyn alýarlar, ýene bir zat vertolyot satyn alýarlar, ýene bir zat satyn alýarlar da hökümetin bilsigini işleýär edýär. Men ine ötün hepde senatda çykyş etdim. Dün men ýene de duguşup gerekli ýerde çykyş edip, ýanky polny işläp başladyk. Türkmenistanyň problemleri ýakynda çözülýär. Ine ýagdaýlar. Inni Gurbanly Berdimuhammedow halkyň puluny öz problemaňy, öz ykbalyny ýakjak bolup halkyň puluny Boeing alar, ýene bir adalar, ýene de ýanky Fransaň bir ýerlerini owşap başlar. Ine bular şeýle siýasat geçirýär. Bular siýasatçylar, maşennikler. Men şu Gurbanly diktator diýip ýördüm, men ýalňyş ýanyk. Bu diktator däl. Bu ukypsyz maşennik. Diktator näme diýär? Bir ideýasy bolýar, bir ýanky halka ideýa berýär. Muny golýanlar bolýar bir 20-30%. Muny golýan ama ýok. O ýanyňky ijetini qaqadan sögünýänlerden. Utoşut ýanky ijetini qaqadan sögdürip ýörenlerden başga golýan ama ýok. Olaram ay Ýaşuljan diýär ýa-da diýip ýanky gülün kişi bolup öz arasyna ikinji maskara bazar öz arasyna şuraya gurulmalar diýär. Utoşut bir haýal. Özüňi ministra däl, adam diýip ýördüm. Utoşut sen. Türkmen halkyny Gurbanly dünýäde maskara ýan bolsa, sen şoň taxtyny taklaýan. Utoşut bir haýal. Ine şu ýagdaýlar bolup geçýär. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz durmaly. Şul yallakları, şul hükümette kezzaplyk bilen gelen, şul ukypsy adamlara yallaklyk edip wepaly bolýan adamlara biz işin görmeli bolýar. Men şoň üçin ýene bir reaksiýa ýönelenýär. Gurbanlyň ýanyna kezzaplar biz finala geldik. Ýadyňyzda bolsa 2020-nji ýylda sentýabrda biz çykyş edilmede jadan gülüp ýygnak geçýär. Ýene bir opozisiýa çykyp diýip gülýärdiler. Siz çöp atýardyňyz, opozisiýanyň bir bölegine pul berip, oňa ýanky söýdürip, arasyna söýdürip çöp atýardyňyz. Dewlete halk hereketi. Hiç hili gıybata goşulman. Gün gitti. Birinji çykyşynda biz aýdanyk, Gurbanyň ýakasyndan aldypmy? Biz goýýarmýar şonu. Sözümizde durup gelýär. Ini wagty geldi. Şonu biz aýyrmaly saklandyk. Siz şonda inanmadınız. Inni nähili günü gördünüz. İýerlak görün dinamikasyny. Biz uğurlu varyandyk netije. Diňe dewlete aktivistler de, bütün aktivistler varyandyk. Öňde bir ýol görükse beýlekler ýörýändir. Bizi uruşal halk gördüňiz, üstümizde tökmen at gördüňiz, bolmady. Biz reagiýat etmedik, ünsem bermedik. Meseleden gırak kaçmadık. Ine şu ýaly hormatly watandaşlar, biz şu çinownikler, kezzaplara yerine goýmaly bolýar. Gurbanyň goýanda. Eger Gurbanlyň başlaly, soň şular hem yerine goýýar. Ine şu kezzaplaryň, ýallaklaryň şoňky sany, soňky şansy. Geçin halk tarapyna. Men öňden aýdýan, pikir etmeň, çalışmalar boldy. Sizem ol yallak Gurbanlyň ýanyna. Ay Ýaşuljan aýtdy, bizem etmeli bolduklar diýip bilmerdiňiz. Jogapkärçilik çekilerdiň. Çotky jogapkärçilik giderdiňiz siz. Üstüňden arda ýazylar. Egerde halkyň tarapyna geçip halka ýanky hyzmat etseňiz, onda sizin günäleriniz geçiler. Egerde onam etmeseňiz, ıslanmaň, sizin öňüňiz garynkydyr. Gurbanyň samolyotuna size akıtmaz. Ya köçüde ursalar, onu size yapışarlar halk.
Germaniýadan maňa jaňa diýerler 3-4 günden bäri. Gurbanlygyny gözläpdirler şurada. Gurbanlygy bir hepdeden bäri, bütün hepdeden bäri ýa-ni Yaraman Germaniýada banysada ýatdy. O ikisany atçy aýaly görkezip zat edip ine atçylar bilen duguşdy. Oho, bul adam samitler gatnaşyp beren adam ýöne Germaniýada bir atçylar bilen duguşur. Kim alacak bolýar? Yaraman ýatdy banysada zordan demin alyp. Türkmen adamlar tapdyr şonu. Yetişmediler diye. İnnikedek şu gelse diye Germaniya. Biz özümüz işini öğretmer adaga. Pikir etmeň diye. Biz öyle doğan andaşımın ağırını alacak diye. Benim onu ne emetsem şonu dedim, öldürmeň dedim. Koyun şonu. Biz özümüz işini görürüz diye. Sen dinleyecek diye. Adaga bizim yetti diye bizim. Közün gitmiyor, daşayıp da içinde çağrımızı ülpüyor. Ata bağlarımız önüme. İnatalarımızı ülpüyor. Doyduk diye. Yine ýagdaýlar. Muny men etdirem o halkyň öýde diye, halkyň öýü çykýar, halkyň öýü isleýär şonu. Näme çypyslyýar? Uje всё aňyry çyrtadan geçti. Etinden geçip, sünkünden geçip adamlar diýerlere getirýär. Ölmem öljek diýe şondan aýyrjak diýe. Yine Gurbanlyk gezin Germaniýa garşyp durlar. Hormatly watandaşlar, gelin öt temamyza geçeli. Birinji bilen biz Türkmenistan'dan gelen maglumatlar bilen tanışalım. Ondan sonra olsa men Türkmenistan geleceği var da size yani öz pikirimi aydan. Bize bu uşan maglumatlara göre Türkmenistan'da halkımız öz taleplerini güçlük talep etmeye başladı. Onun sebebi aylıklar ve payoklar vaktinde berilen o. Aşgabat'ta, Köynülgünç'te, Daşolun köp etraflarında Mart-April aylıkları berilmendir, payoklar berilmendir. Adamlar nägirliklerini bildirip hekimlige, o yerde, bu yerde, hatta hükümet edarlarına, yol boşlarına aydıp başlattılar. Polis emhime ılgıya iki tarafa hiç tadı edilen o. O dinle bir näçe velayetler. Ben size aytdım ha, bir kalıp başladı. Şular polis emhime, ministerler, burvanlığa yürüğü durur. Nine haydi deşe giyeceğini bilmediler. Ayal eşiğini gelip yani kaçarlar. Yine bolacak. Emhime ol gözlenir. Bir-birden hemmen tutup alıp her bir yerini analiz edip eden işlerini, halka eden ziyanlarını hemmen analiz edip ardalar yığınap bir-birden biz işini görürüz. Şu emheme teröristler şular şuguna yetirdi Türkmen halkı. Türkmen halkının intelligensiyasını yok edip, Türkmen halkının yani içinde bir adaletli isteyen adamları yok edip vepalı olup yani diktatörlük hizmet ettiler. Yine şular. Polis ama bir näçe arasında. Ulan tapardı. Yine şu yan zatlar bolup geçiyor. Şoň üçin emheme teröristlere, polis zombilere diýen bolly açylyňyny, narkotikden çykyň bollyny tutulýany, gurbanlyk kaçar ya ölür köçede urulup. Siz näme derdiňiz? Kabinetiniz var işini görürler. Bolly indi geçin halk tarapyna. Näme geçmelmezi öwretmeliler. Sypaçylyk edin. Yani tuttuğumuz koyu verin, görmedik siren olun, gorkudun haramdağı, baştan o sözü men aytmalı. Arkadağı serdar mı, alabaylı serdar mı, gorkudun şonu, yürüğün çişin, dursun şonu yürüğü, bolş yani. Hakikatten hem şodastar gidip dur. Aydın hakikati. Hakikaten işte yürüğün duruyor şonu. Biz onu öldürecek olan da yok, biz onu cinayete çekecek. Ve cezaatını verecek. 1-2 ay, 6 aylap şoň suudunu geçirecek. Bütün dünya gököjek bolýar. Şoraýaly biz bütün dünyada halkyň awraýyny galdyrjak bolýar. Hawa bizim üstümizden güllüňiz. Inni seredin biz öz diktatymyz tutup aldyk we nähili adalatly suud edip bütün dünya gököjek diýip biz Türkmen halkynyň ýa-ni awraýyny galdyrjak bolýar. Türkmen döwletiniň awraýyny. Bu ýaly bizim etçemiz ýaly beýle halklar edibilmedi. Şunu edip görkezek bolýar. Şoň üçin bize Gurbanlyk diýil gerek. Oýnatyk serdarym diýil gerek. O Svadibny general, Matryoşka. Ine şoň üçin Gurbanlyk häzir görünen o, yaran o, ine serdar allygyna 2 günden bäri çykyş nime diýär. Emhemen ýygnap näme etmeli? Her dag dedin, halky köşeşdiriň. Näme diýen bolsaňyz edin, näme diýse halka eltip berin. Derrew şoň aýlyklaryny beriň de başarsaňyz, may aýynyň aýlyklaryny, produktlaryny, ugyny, şekerini, ýagyny hemme zady beriň diýär. Ilgap berip oturýar.
Yine Daşol vilayeti, Aşgabat, Könülgünç vilayetinde köp taňyr ýakadym. Öz haklaryny gorudum. Şeýle bolmaly. Yine şeýle halk aktif bolmaly. Diňe şu diktator döwründe ertir kim bolsa prezident, demokrat bolsun, pastaýany şeýle bolmaly. Haklaryny talap etmeli. Onu bizim halkymyz bütün dünýäde syýranar. Gelen Türkmenistan aýda bu azatlıkda ýaşap bilir, şonu gazanp bilirler diýip bize güwün etip bizi gollarlar. Bar ýerde gürlerler, Türkmen ýaran bot bilmez diýip aýdarlar. Baran ýerinde hormat toýarlar dünýäde. Ine şeýle halk bolmaly. Ine şu zatlar bolan üçin Serdar Berdimuhammedow Düýne Howpsuzlyk Geňeşiniň şunym meýilnamadan daşary ýa-ni maslahat edýärdi. Şo ýerde haýyş edýär, allygyny haýyş edýär. Halkyň bir bölegi galsa beýlikleri öýjüklep galar da halk galsa biz näme ederiz diýip ýemeden soraýar, organlardan soraýar. Näme edersiň? Halk köçede seni tutup maskaranyr Kaddafi ýaly. Näme eder? Ya bilemokmy? Özüň günäkar şu gelen günüňe. Kim sana ýa-ni prezident bolýdy? Bolýa prezident boldun. Kakyň näme dinledin? Ular bu torun kezzap. Kellesi bilen psih. Narkotiklaryň gyra aýryp halka hyzmat et. Aç graniçalary. Aç wizany aýyr. Näme wiza ýerdiň? Aýyr şonu. Halka azatlyk ber. Onan başarylmasaň opozisiýany çağırdy gürleş. Näme sen dediň? Men bir jan saglygymy, men kakymy öldürmäň diýip oturdy gürleş. Taryhy ýer. Azat saýlaw geçirecek, gelin ine geçirecek, bana 6 ay ýa-ni päsel bermeň, men özüm geçirip size döwleti bereýin diýsem, onu sen taryhy ädimlerini gözüňde tutup, sen günäň peseder, gaty peseder. Ine çykalga. Başga çykalga diňe ölüme getirýändir. Ya türmede ya da köçede. Başga ýol ýokdur. Ine Serdar Berdimuhammedow mesela ýene bir gede gaýdýan, biz ýakynlaşdyk maksada. Şunu bolup biler, 10 minutdan bolup biler, 1 saatdan bolup biler. Gaty şart ýagdaýda bolup biler. Onu diňe halk çözýär. Ýanakda ýene şu şeýle buyruk berýär. Gaty ysgly ýagdaýda adamlar kanagatlanýar. Halk galasy hemmämizde problemi bor diýip beýlikler gorkudmaly. Özü gorkmaly. Elbetde ýanaklar gorkmaly. Ol gahrman arkadagym, el çap ýörenler. Olar gorkmaly diýär. Sizin hem işiniz görülür. Halkın tarafını tutmasanız işiniz görülür. Ay bizim batış hattına öyle batış. Çık işten. Kim seni batış ediyor? Çıktı git şöyden. Yok ol. Ayt yaram yok diyor. Bana da hödürlediler Merkez Bankı. Men aytdım ha. Başlan yaram yok. Çekilecek gel. Men okuyum yok. Zat deyip yani kıspaçılı gıra kaçtım. Näme? Şol yol yok mu? Elbette var. Yaramak diýip işten çyk. Gidiver. Sen bolma sebäp. Ay men çykdym beýlikle çykanım. Çykmasyn, sen bolma sebäp. Sen özüň alady. Öz maşgalaň alady. Çağızıklaryň sensiz alar. Bütün ömrüni çağızıklar senin agzyna terip otururlar. Bir gerek köçüde galarlar. Näme ederler? Näme günni görürler? Halkyny çağaňy gora. Prezident o keza orandan özüň gora. Ine şu wakalar sebäpli Serdar öýdüň böýdüň diýip näme sen şonu edin halk köşüşdüň diýip gyýryp ýatyr. Polisler, emhemeler, hökümet işgärleri, halky hemme zatlar çözürt diýerler. Diňe şol ýaly gowgurlaşyp başladylar. Gaýgy etmeýän, biz meselelerini çözürt, häzir bir günlük problemi bar diýip aýdýarlar. Mysal üçin Aşgabatyň bir gapdyryna bedöwde produkt berýärler, ýa-ni köşüşdirmek üçin. Halk şöyle üýçde ılgap, o ýerde durup, ýa-ni Moskowski prospekti ýaly. O ýerde ýa-ni halk üýçüp barsa köş tarapda berýärler. Halkyny ılgap ýör şu produktlary aljak bol. O produkta ýetenok. Umum bulan ýa-ni rezerwi ýok. Men öňe aýdýardym çykyşlarymda Serdar Berdimuhammedow dinleýän bolsaňyz, Türkmenistanyň 1 ýyllyk rezerwi bolmaly. Üstän wagty derrew katastrofa bolsa, bir zat bolsa, Türkmenistan problemalary, ýagny im boyunça az haritleri üpçün bolup durmaly 1 ýyllyk. Üstän wagtyň derrew problemany ýapar ýa. Sizin olum ýok, siz ukyplygam ýok şu zatlary öňünden pikir edip agyr günlere taýýarlyk görýär.
Kasama aydanna bir 10 gerek video yaparsın. Aýdy bilmeniň bir gerekdi. Näme? Ýa-ni bundan näme garaşýar? Inni Gurbanullah geçerin. Ýadyňyzda bolsa, Niyazov ölmäke Gypçakda öýüne ruhet köşküni gurdurupdy. Inni Gurbanullah edir Niyazowyň kyýaly öýüne Arkadaq şäherine ondanam uly ullakan meçhit gurdurjak bolýar. Şo ýerde adamlar ziyarata gider ýaly, men ýatlar ýaly, men taryha girer ýaly ýa-ni gurjak bolýar. Indi şol meçhidi gurjak diýip adamlardan добровольно hayır hasaba pul geçirdiler. Hayır hasabat fondu liçne Gurbanulyň açan fondu. Onu bir adam goýup günne şo ýerden gidýän pullary kontrol edýär. Şonsuz şo ýerdäki ýolbaşçy bir pulam ýa-ni sarp etbilen. Türkmenistana işlemeni gelýän firmalardan mezbur ýagdaýda şo fonda geçirdiler. Adamyň aýlyklaryndan ýa şo fonda pul geçirýär. Türkmenistanyň gelýän eksportdan ýa-ni pullardan şo fonda pul geçirýär. Ay umuman talyýa, şol adam tapsa talyýa. Hatda daşynyň gelýän inosansyň talyýa. Nämiş? Öz Arkadaq şäherine urýar. Nämiş? Öýüne ullukan ýa-ni meçhit urkýar. Bu ýa öljek bolýar. Eýem gowniýetde ölünne Allahyň öňünde ýa-ni bir meçhit gurup bir nemetçek bolýar we türkmen halkyna aňyna, taryhyna ine meçhitde urkýan adam diýip girjek bolýar. Hormatly watandaşlar, şu kezab inanma. Bizim pullarymyzy ogurlap, Aşgabatdy gurjak diýip şo ýerde 5 welaýatyň gurmaly pulundan bir tane welaýat gurup şo 4 welaýatyň pulunu jüwütne urdy. Kezab. Şoň ýerine çopanam bolan bolsa, bolýa 5 welaýat gurmadyk bolsa, şu Aşgabat ýaly 3 welaýat gururdy şol. Çopanam bolan bolsa. Şol ýaly halka alýan kezab inni öz adyny taryha goýjak bolup şol ýa-ni meçhidini ullakan ruhet meçhidinden hem ýa-ni Niyazowyň meçhidini ullakan meçhid goýjak bolýar. Eger Niyazow Türkmen maşy milli lider bolmasa, bul Türkmenistan milli lider arkada şäherini gurup giden adam boljak bolýar. Ünsörüm. Niyazow öýüne şäher gurmady. Näçe şoňy söýsem? Niyazow bir şäheriň adyny Türkmen maşyny adyny çalşdy, onda da ýallaklar şoňa ýa-ni hyzmat edip hemme ýerini ýalap ýürüge düşüp ýa-ni Niyazow boýnaly etdirdi şonu. Bu haramzada ýene bilerek men şo sözi ulandy başlan. Bul alawaly arkadaly ferdar bizim pulumuza özüne şäher urýar we şo şäherde özüne öz adyny taryhy urýarly ýa ullakan meçhit urýar. Adamlar şo ziyarata barsyn. Men bir daha da aýtjak goýan Gurbanullah we bizim halkymyza. Diktatorlar şeýle pikir edýärler da, ullakan meçhit gurup öz atlaryny halkyň aňyna salyp öýler taryha girerler diýip pikir edýärler. Eger sen halkyň içinde iň ýigrenilýän adam bolsaň, eger sen kezzaplyk bilen tanalsaň halkyň içinde, eger sen halky gynap, kösäp, onuň üstüne gülüp, gitara çalyp aýdyp ýören bolsaň, eger sen halk katastrofa, tebii katastrofa düşenne, şowny akşam we ertesi ilçhananyň pasolonyň solny konsertini öz daşy işler ministriniň bilen konsert berýän bolsaň, onu sen Türkmenistanyna, Türkmenistan bütün taryhyna iň ýigrenilýän ýigrenji haramzada bolýan eken. Sen şol real, şol atly haramda atly taryha girýän. Eger de beýlekileriň atlary bilen taryha girýän bolsa, sen hatda öz gurbanyň adyny bilen girmersiň. Haramda diýip atly diýer. Sen halk sen adyňy tutmaz. Haramda diýip aýdarlar. Gurbany diýsen hiç kim tanamaz. Haramda ýadyňdan diýse, şo kezzapmy? Swoluş diýip aýdarlar. Ine şu ýaly sen eýem girdiň taryha. 100 meçhit kur, 1000 meçhit kur, sen taryh çalyp bolmaýar. Sen ýa-ni nazat bu düşediň kinony gördüňmi? Ýyny aýdyp ýa-ni geçen dagtar çalyp bolmaýar. Boldy, indi geçdi. Taryh bitdi. Günne taryh bitdi diýip otyr. Şonu ine Gurbanyň ýanyna ýallaklar düşünürmi şonu? Ya şuly halkyň puluny soňuny bir ogurlama, meçhit gurma, mundan beter maskara bolarsyň diýip aýdyň şonu.
Yine bir maglumat geldi. Ine Serdar'ın narkoman dostları, türemşikler, Serdar bilen targoğlu eden öň, ýa-ni entak vice-premier bolanma, ministr bolanma, häkim bolanma, ol hökümet işe gelmäke ýa-ni targoğlu eden adamlar şuň kunny polisiýaň bölüminiň üstünden we MHM bölüminiň üstünden komandalar edip. Bular ýa-ni gulluklar, şu gulluklar, organ gulluklary şular tutsa ýokardan görkezme gelip goýýarlar diýip. Şolaryň üstünden gelip olar komanda berýärler. Höküm edip ýörler. Indi maňa aýdyň özüňiz, hormatly watandaşlar. Eýilýärler. Türkmenistan hökümeti barmy ýa bir iksan adamyň hususy firmasy barmy? O ýerde iksan biri general direktor, biri hem onuň orunmasary. Yan kommentariýada öz pikirlerimi diýin. Men videomy gysga eden köp aýtmaýyn, ýöne şu aktivistler barada bir gurun berjekdim. Ine biziň aktivistlerimiz soňky bir näçe günde öz arasynda ýa-ni söwüşýärler, ırda bolanoklar, gidişýärler. Men şolara ýylanjak bolýar. Hormatly watandaşlar, hormatly aktivistler. Siziň Türkmenistanyň halkynyň adatlyk ýoluny goşunyňyz uly ummasyz. Gaýrat edip, kynçylyk bolanda bir çukura tüýkürip, adyr bolup öňüňe. Şu ýere baryp ýeňeli, ozam kime näme diýjek bolsaňyz, näme etjek bolsaňyz edin. Halk adatlykda. Häzir günde biziň dogun anlaşmamyz ölüp durýar. Biziň dogun anlaşmamyz basyşlaryň aşagynda. Biz şu zatlar unutup öz aramızda egerde biz ýa-ni gidişip dursak, onu biz öz garnaşlarymyza, halkymyza namatlyk etdiňiz bolýar. Ulu haýyş. Näme gahyryňyzam bolsa, näme ýa-ni nerdaçylygyň bolsa, azyjyk ýuwudyp, berk bolup, hakyky türkmen halkynyň wekili bolup öňürdüm. Ulu haýyş ine hemmede. Sebäbi öz aramyzda dawa tursak, hiç sada biz bar bilmez. Goý her kim öz uğrulyny etsin. Biziň esasy meselemiz halky oýandyrmak we halkymyzy, watanymyzy diktatorlaryň ýygyny almak we watanymyzy adatlyga çykarmak. Şunu etmesek, biz beýle halklar ýaly adat, arkaýyn öz watanyna polisden emheden gorkman, döşüni açyp gezer ýaly halk bolmaz. Biz şeýle bir döwlet kurjak bolýar. MHM polis gulluklary halka hyzmat etmeli. Halkyň bähwidini goramaly. Prezidentiň ýa çinownyň ýa-ni bähwidinde halkyň wezipelerini goramaly. Konstitusiýada ýazylýaly. Şu ýaly bolmaly. Häkimetdäki işleýän, hökümetdäki işleýän adamlar häkimet halka hyzmat etmeli. Ine halkdan saýlanan häkimet halka hyzmat etmeli. Ine şoň üçin biz adat saýlawlaryny geçirmeli. Adat saýlawlaryny geçirjek bolsak adatlyga çykmaly birinji bilen. Adatlyga çykjak bolsak biz nägeliklerimizi aýtmaly, biz haklarymyzy goramaly. Biz konstitusiýaga ýapyşyp, elimiz çapýan bolsaram konstitusiýaga ýapyşyp durmaly. Biz adalatly goramaly. Adalatly goramasak, nägeliklerimizi bildirmesek, konstitusiýaga ýapyşmasak, ine şu günde barýar. Günümüz hem agyrlaşýar. Ünsörüm, Gurban Guly ogly bilen giýje ünidi işleýär biziň elimizden watanymyzy ogurlar ýaly. Öz aktivistler bilen, yallaklar, çepekçiler, ýa-ni korrupsiýonlar bilen, parholar bilen. Indi biz öz haklarymyzy alamyk, nägeliklerimizi bildiremdik, konstitusiýa üstüne tüýkürüp gelýär, ünsön beremdik. Gezip ýör. Gaýtyp şu korrupsiýa pul berip ýa-ni onuň haklary düzeltmek üçin ýa wiza almak üçin pul berip korrupsiýany östürkip otyr. Näçe biziň günümiz gowulaşsyn. Näçe biz gowunna ýaşal, näçe biziň gejemiz adat we bagtly bolsun. Biz bir ädim edemiz oga. Etmeli ädimlerden gaçyp gaýtyp başga tarap, gara tarapa investisiýa edip ýa wizyatka berip ýör. Elbetde bolmaly. Durduň şo zatlary. Ine könürgenç Daşgodyň welayat neme? Etraplar görkezi, Aşgabat görkezip başlady. Hany Mary, hany Leva, hany Balkan. Halk bolup etmesek, ol bir etrap, bir welayat bolmaýar. Ýöne ine ol etse men çykjak, bul etse men etjek, ine hemmeler çyksa menim çykjak, goýun olat maskalary.
Her kim öz ýerini etmeli. Ol çynowlukdan diýýärler. Ay, ýaşuljan diýär-de bizim alajymyz ýok. Her wagt alaç bar, her wagt variant bar. İşejek bolsaň, etjek bolsaň, her wagt ýol bar. Ýöne adalatly ýol taýlan, arasy ýol taýlan. Onna bizi hiýlanlar. Onna bize gugun yeterler. Ol bir ýallaklap, zatka berip ýörsek, kim bizi hiýlasyn? Korrupsiýonерler dipelep ýördi. Urbanlymy? Ular halkyň baýlygyna bilen o. Ýandan çykdy. Serdarmy? Halk galyp näme bildirip gorkudaýmasa, ýandan düşen okşan. Gorkudyň ine 2 günden beri giýje uny MKM bilen ýygnaklar geçirýär. Hopuluk ýa geňişini meýnamadan daşary halk masaladyny. Ine şu gorkudan şol. Näme halk nägeliklerini bildirip öňe çykyp başlady. Hökümet idaralarda, hekimliklerde, magazynlarda, hem ýerde. Näme oturuyorsunuz aýlyk alman? Näme ýaşaýan? İşleyen zadyň hakyny bermese, o näme ýaşaýan? O näme adalat döwlet? O näme döwlet bolýar? Aýdyň şu zatlar talap edin. Aýdyň men opozisiýoner däl, ho. Dogan sen zat galyp ömürlük ýasadyň ýanky öz maşgalaňa, baýlyklaryňy ömürlük goýup gitdiň. Menne zat ýok, men gara işgär. Men aýlyk almasam maşgalamy taklap bilemok. Aýlym ben. Ya maşgalaňy gidip naharla meni. Menim maşgalamy elteýin senke, men sakla şu aýlyk gelinçe men sakla diýin. Hekimler aýdyn şonu. Polis bölümleriň ýolbaşçylaryny aýdyn. Akşam çöregi ýene maşgalanyň oturup gowa. Eti ýen, zady ýen. Men maşgalam bilen barjak adresyny aýtdy. Öňe barjak diýdi. Maşgalam bilen senke de naharlanjak, aýlyk gelinçe oturjak diýdi. Näme men käjek diýdi. Näme men köçede saklaýan. Men aýlymy talap etsem. Aýdyn ýüzüne. MKM aýdyn. Öňe barjak. Öňde çağalan bilen menim çörek ýyjek. Menim çağalam hem senkide näme kim bar? Ya sen näme korrupsiýoner bolansoň, ine sen saýlanan adammy? Sen kezzap bu torun. Adamlar talap. Wyjdansyz kezzap diýin. Men sen käwajak şol adamlar talan puluny alýan produktlaryny menim ýyjek diýin. Ya o sen pulun däl. Aýdyn şu zatlary. Ine gelin Türkmenistan gelje bardy bu şey. Hormatly vatandaşlar, ünsürseňiz biz gün-günden maksatlarymyza ýakynlaşýar. Indi diktatorlar, serdar we gurbanyly, MKM, polis, hekimler, ýene bir göwler, korrupsiýonerler zat çözen. Indi halk zat çözen. Indi halk aýdýar, haçan şur biz aýrýar. Indi halk решение принимать, netije çykarýar. Haçan şu zatlar durur. Indi olara bagly. MKM 9000 däl 18000 olaýsyn, olara baglat ýok boldy. Halk uýunyny galyp başlady. Gördüňizmi? Bir näçe etraf galdy bolýan, Aşgabat galyp başlady bolýan. Eýýän bular kuşuşturun. Häzir ýanky adamlar galyp başlady. Bulara hemme tarapdan ýagar saklawan bolmaz diýip, ýanky MKM de polisem kuşuşturup başladylar. Her zat edin gahyryny getirmäň diýip aýdyp dur. Näçe? Şoň üçin biziň geljeğimiz, ýakyn geljeğimiz Serdara da bagly, Gurbanlyğa da bagly, MKM de bagly, polise de bagly. Köçüde görüňizde aýdyn ýüllerine wagtyňyz geldi. Ya bu tarafa geç. Konstitusiýany goru halkyň ýa-da arkasyna dur. Ya da wagtyň geldi. Aýt şu zatlary, aýdyn şu zatlary görüňizde. Polis bölümine sakladylar, aýdyn şu zatlary. Enim, oglum, kakam, jigim, garadağım, keypine çıkamda okdi. Öýde ýere zat ýok. Aýlyk bilen ýok, pay ýok. Hany o çykýan nebit galyň pullary? Näçip olara milliardlap pul çykarýar, tonnalap, ýa konteyner pul çykarýarlar. Türkmenistan hemme gyzyl ýa altynlar çykaryp durdular. Häzir pullary soň pullary oglap ýörler. Näçip bizde aýlyk ýok. Näçip siz niýet edýäňiz? Siziň işiniz şolary kontrol etmek. Näçip olary kontrol etmen? Aýlyksyz adamlary kontrol edýäňiz. Kösenýän adamlary kontrol edýäňiz. Siz kime işleýäňiz diýip soram şolardan. Siz halk düşmanlarymy, watan dönüklerimi siz kim? Ya polis bölüminiň işgärlerimi diýip soram şolardan.
Şoň üçin Serdar we Gurbanguly istenlik gün, istenlik sagat sahnadan götürüp biler. Halka bagly. Häzir 1 sagatdan bolar, 10 minutdan bolar, ertigiden bolar. Ondi mi halk çödýär? Näçe köp adam nägeliklerini bildirse, şu gaçyk gidýär, ýa şular bilýär. Serdar bilen Gurbanguly etjek zatlary häzir Rossiýa bilen aldygyna gepleşikleri geçirip Russiýadan birini getirjek bolýarlar. Öz yerine 6 aylyk goýjak bolýarlar, 6 aýda ýuwaşadan gaçyp ýetişer ýaly. Ine şu ýaly watan dönükleri agyr wagty halka ýüzlenmän, halk bilen bolman gaýtyp öz arkadagyna, ýagny öz garantyna watan dönükleri şolar ýüzlenýär. Sizde türkmençilik galymy. Gurbangulyň Serdara ýa. O tohumlaryna bu torun ýa-ni keýpini aýdyrma okeny. Çürük tohum diýip. Sizde bir özüňe milli lider diýip gördüňiz. Yeni bir zat arkada Serdar arkada Alawaly arkada Serdar Alawa Hudaýdakyň agzyny ulen ýa-ni agzyny getirir ýalan däl bir agzyny aýdary ýalan däl sözleri getirdiňiz. Öz atdyňyz. Utunjuňyz da ýok. Ona aňarda dursun. Her tarihte indi doğun arındaşlarının tohumların bir nesli qarayal bir pikirden yok mu? Sizin işiniz görülüp yok. İndi dine prosedura gerek olur. Şunu pikiredin. Aylanın bir Türkmençilik kanunuzda kanun olsa halkınıza yıkılın. Halkın önüne aytmak, boyun almak, bağışlama sormak o bir binamızlık değerler. Aytip namızlıktır. Putin'e gidip yalvarıp halka yankı töhmetler atıp aytmak ol binamızlık bilen bir gayrat. Burada bir gayratlık yani bir pervaylık, bir gayratlık bir ösüp giden zat burada vicdanlık kalmay. Haramda adamlar. Hormatly vatandaşlar, men şu zatlarni hem size görün berýän. Ine bizim geleceğimiz dine Türkmenistan'ın içinden halka var. Ve Türkmenistan'ın daşında ileride kim görüp durun olsa şu maňa bagly men içine girecek diýse giyirip Türkmenistan halkynyň adatlyk ýoluny bir ädim etmäne kömek edýär. Bizim giyirip şunu hükman tamamlayacak. Başka ilaç yok. Biz giyirmesek bolmaýar. Şoň üçin biz giyirmesek adamlara çıkın diýjekler ýöne nägeliklerini bildirin. Konstitusiýada haklaryny alın. Partiýasy çıkma. Siz opozisioner bolmaňyz. Opozisioner bolmak üçin menýal çykyşlar edip, tanqidler edip, şulary halkary gurumlarda, Fransaň döwletinde, Amerikan döwletinde, senatda çykyşlar edip bulara garşy görüş alyp barmaly. Onda sen opozisioner bolýar. Sen ýöneköy kösenýän halk. Sen nägeliklerini aýtmasaň, kösenýärdiň çağırýan. Sen aýtmaly şonu. Ol bir iň birinji raýatlyk borjun. Şundan beter ýa-ni borjun ýok. Birinji borjun şu. Şonu sen aýtmaly. Bolmasa halk bolbam seni hatap etmeýärler, adam bolbam hatap etmeýärler, raýat bolbam hatap etmeýärler. Sen özüň gömýär. Şoň üçin biz pikirlenmeli. Indi menin pikirimçe halkymyz gününe nägeliklerini bildirýär, güýjüni gököp başlady. Inni ýakyn gelecekde diktator ya gaçyp gider ya da köçüde öldürürler. Halk bulary beýle goýmaz. Şoň üçin men çinowniklara, ýa-ni Gurbangulyň daşynda, Serdaryň daşynda akla ýüzlenýär. Pikir etmeň bulan güýçler bar, hiç adam ýok. Bütün dünýä bulary ýigrenýär. Beýleki döwletler, ýa-ni azat döwletler, 114 tan döwlet şunu aýrmana ırda kömek etjek diýär. Biz halk alyp başladyk boldy. Arkamızda güç var. Halkın gücüne goşulýar. Biz şolary aýrýar. Sen ýa gidersiň. Bulunka belli. Ya ölüm derrew ya türmede. Asyň baly. Siz özüňiz pikirin. Men ýalňyza aýdyp geçdim. Germaniýa barsam muny öldürjek bolýar. Türkmen halky içinde bu ikisi hem öldürjek bolýar.
Gurbanlyň Germaniýada öljek bolar. Bunun çykylgasy ýok. Boldy, bitdi işleri. Sizde şans var. Halkyň tarapyna geçip, öz araňyzda gürleşip, tutsuk edip, opozisiýany çağırıp, ine biz işledik, howa günämiz var, ine tutup berdik. Gelin bilece üýüşüp 6 aýda saýlawlar geçireýin, täze hökümet döredelim we Türkmenistan täze çalyp gidelim. Ine bul gaýratlyk. Ine bul bar eden günälerimiz ýüger. Onsoň şu täze döwletde, kanun döwletde öz baýlyklaryny ýaşap bilýär. Edin şu zatlary. Siz etmeseniz bolmaz diýip pikir etmeň, biz uğruna işläp duruz. Gaty ýiti, gaty ýanky şol uğurda barýandyr. Biz ýetip alýas ony. Eger biz 2,5 ýylda şu güne gelen bolsak, ananyň biz tamamlar şunu. Sizin şansınız var. Özüňiziň ýanky taryhda awraňyzy ýup dikiltmeýän. Şundan gitmeýän. Ine ünsörüm. Men size gysga çaýtsam, Türkmenistanyň geljegi şundan bar. Gurbanlyň serdaryň esas siýasaty Putina bagly. Putin ýykylyp gelýär. Ine muňun ýanky sanjy wagty galdy. Eger ýykylmasa, on güýji Türkmenistana ýetmeýär. Elini aýagyny kesip taşlaýarlar. Ýanky siýasy mümkinçiliklerini. Diýmek bulardan gaçyp häzir Erdogany ýykyldylar bular. Indi Putin'e kendi nimeden o, yani Putin şolara garaşya, şolara bir sıptırmayın deyip. Bunların oynuya iki tarafta. Erdoğan'ın yağdayı belli. O meclim aydan sonra neyem olacak? Galta da önkü sağlığı yok. Önkü yağlı işleri beydi vat barıp bilmeyen. Türkmenistan'ın vakti yetmeyen. Öz içini saklamıza şükür eder. Utunu bilenim 45-48% halk nerede? Olur saklamak gerek. Protestler saklamak gerek. Şöyle öz saklanırsa şükür eder. Demek iksan garant yok. Kim var garantçıları? Yani çinovnikler. Siz başka adamlar kalmadı. Germaniya varsa bunu öldürecek bolýar Gurbanlyň. İçinde halk ikisini öldürecek bolýar. Gaçşak yerleri yok bunun. Ananyň şorýal tupiýe geldi. Ine Türkmenistanyň geljegi şu. Şu zatlary siz düşünseňiz, onu biz 10 adım alansa 2 adımda tamam bolýar. Hemme zatlar. Täze Türkmenistan gurulyp gidilýär. Imtimje siz barikadan o tarafında bulunmasaňyz, soňky finalda birleşip bir barikadada birleşip agdyr bolup edýär. Ine Türkmeniň agdy geldi. Egerde ýok, Murat Gurbanov näme diýen sen Fransada oturýarsyň. Anan Fransadaky oturanlar bilen gürleşip gaýtdym. Türkmenistanyň içinde näme edilýänini menden o bilýärler. Men burada daklad etsem, maňa karikirowka diýerler. Menden o bilýärler. Dine kiçik nimeler garaşýarlar. Boldy tanaly. Men hep Türkmenistanyň gurulmagy diýen. Şoň üçin üns bermiş zatlara. Ertekün aýtmadyk, bilmedik. Ýaşuljan aýtdy bizem etmeli bolup, ol atmaskalaryň ýüremedi. Ine häzir aýdýan. Hormatly vatandaşlar, egerde biz gowy awraly, adalatly, baht durmuş islesek, egerde biz öz ýurdumyzy çağlaryň arasyna adat we baht ýaşajak bolsak, egerde biz çağlaryň geljegini hakykatdan alada etsek, onda biz nägeliklerimizi bildirip, haklarymyzy talap etmeli. Onda biz öz konstitusiýamyzy kes zatlardan gowramaly. Başga lazymyz ýok. Egerde biz öňkü ýaly, biwepaly, biperwaý bolup, korrupsiýany gowlap ýüresek, bizim geljegimiz şu günenem agyr. Ünsüriň soňky ýyllarda, hasam soňky 10 ýyllarda bulan bar gazanyň üstünlikleri şu ýerde aýlyk ýetenok, bäde çörek ýetenok. Muny çözse bäde ýag ýetenok, onu çözse bäde ýan un ýetenok, onu çözse bäde pul ýetenok. Şol bir duruşy, şol ýygy aýtmak duruşy, bu ýygy aýdýan ýanky çukura gidýän okeana, yani Titanic aşağı giden gemini saklayacak bolýar. Gemi gitti, öz agyna da gidýär şol. Saklap bolunok, ukyp ýok. Newt galgalar şoň katawyny ýaşartdy. Bunu bloklandy. Häzir Ýewropa Birleşigi bilen biz gürleşdik. Bundan näme bloklanýar? Bunu gutordy. Şu hökümet gitmeli. Şu hökümet, ýa-ni kezaplar gitmeli.
Ilaytada ikram kezzap. Başka nasıl yok. Ine men şonu düşündürecek bolýan, ine özüňiz pikir edin. İksany özüni oňup bilmeýän ataly ogul X Berdimuhamedowlar gorkup bizi bilmez. Biz azat dogulluk, azat ölür ve azatlıkda yaşar. Şonuň üçin men size informasiýa berdim. Indi Türkmenistan'da siz özüňiz aýdyň. Çat dolarmy ya çat dämi? Ýalyn kommentarlarda öz pikirleriniz, bize sizin pikiriniz gaty-gydykly, hormatly watandaşlar. Hormatly watandaşlar, men şunun bilen öz çıkışım geçirip tutaryan, size birinci bilen azatlyk ve adalatlyk arzu edýän. Jan sağlyk, maşalan arasynda düýeşiň açyp Türkmenistana her bir adam gelir ýaly ve bütün dünya Türkmen halkyny silap hormat goýar ýaly. Biz azatlyk ýolumyzda Merkezi Aziýada birinji bolup tamamlamaly. Öz azatlyk ýolumyzy we azatlygymyzy elimize almaly. Başga ýok. Şoň üçin sag bolun, inniki gepleşikler üçin.